Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Salam mehriban doganlar. Dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, işleýän we okuyan türkmen diasporasy baradaky Dünya Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýar. Onu taýýarlap hem alyp barýan men Döwlet Baýhan. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugunky sanyny Türkmenistanyna daşary ýurtlardaky köne pasportlara aýatlara döwlet derejesinde ediljek geçirilmelige türkmen migrantlarynyň bildirýän reaksiýasyna gönükdirýär. Eýsem daşary ýurtlardaky köne pasportly türkmen zähmet migrantlary hökümetiň geçirimlilik kararyna bil baglap ýurda dolanarmy? Bir döwlet, bir hökümet öz raýatynyň gözünde awtoritetini ýitiren soň oňa inanyp bolmaýar. Çare adamlar öňüňe kolýalar bar. Hiç mümkünler görürsin. Samsuk bolamysan şu türkmenler şu aýdanny ezip barak türkmenler akylly adam aýtma. Mene inanmayan diýen azat halky ýerine getirip nämetmek de sebäbi o hojalykda işlemene hiç kim kalmadı bilýärmi? Şoň üçin hiç kim inanmaýar gatlara. Men kiripçe mene özüm kirim hiç kimem dönmedi ölmem olsam gidecek gel bilip bilecek gel şu yerde bolup şu yerde 5 manat işlep çağcıklarımı da şey dip yorlap hasret alıp yaşapıyoruz. Onlanıp bir de yola çıkabilecek gel. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Mehriban doganlar. Türkmenistanda dowam edýän we bildirmenler aýtmaşlaýyn halkyň durmuşyndaky täsiri, barhaýyty duýulan ykdysady krizisiň fonunda daşary ýurtlary eklenç gözlegine gidýänleriň hasam köpelmegi, olaryň aglawasynyň hem ýyzyna dolanmalygy, häkimetleriň ýygyderli ýagdaýda bu urda dürli çäreler durmuşa geçirmegine sebäp boldy. Azatlyk Radiosynyň yerli seçmeleriniň ýygyderli ýagdaýda berýän maglumatlaryna görä, Türkmenistanyň häkimetler daşary ýurtlardaky türkmen zähmet migrantlarynyň ýyzyna dolanmagy üçin ilki bilen olaryň maşgala agzalaryna, howsarlaryna we tanış bilişlerine organ hem howpsuzlyk işgärleriniň üstü bilen basyş edip gördü. Soň ulaýda Türkiýedäki ýaş denan zähmet migrantlaryny ýyzyna getirmek maksady bilen olaryň howsarlaryny we enatalaryny tögülläçi hökümine daşary ýurda iý bermegi saýlap aldy we gysga wagtda olary daşary ýurt pasporty bilen biletini almaga kömek etdi. Goloýda hem türkmen häkimetleri daşary ýurtlardaky zähmet migrantlarynyň ýurda dolanmagy üçin görülýän çäreler çäginde olaryň çağalaryna daşary ýurt pasportyny bermezlik, olary käbir döwlet kömeklerinden hem mahrum etmek ýaly tilsimlere syňap gördü. Yerli syňçylaryň bellemegine görä, emma türkmen zähmet migrantlarynyň ýurda dolanmagy üçin şu wagda çenli görülen şeýle dürli çäreler o diýen oňly netije bermän soň Türkmenistanyň hökümeti ahirine migrasiýa hakyndaky kanuny bozup ýurda girip çıkmak üçin zerur bolan biometrik pasporty wagtynda almazdan köne pasportlar bilen uzak wagtdan bäri daşary ýurtlarda ýaşaýan we işleýän türkmen raýatlaryna döwlet derejesinde geçirimlilik edip olaryň ýurda dolanan halatyna hiç hili jogapkärçilige çekilmezligi barasynda karara geldi. Şeýle karar baradaky maglumaty Azatlyk Radiosynyň yerli çeşmeleri 6 iýunna habar beripdi we bu karar ulaýda Türkiýedäki türkmen zähmet migrantlarynyň arasynda uly seslenme döretdi. Eýsem, Türkiýedäki türkmen zähmet migrantlary Türkmenistanyň hökümetiniň daşary ýurtlardaky köne pasportlara aýatlaryna geçirimlilik ediler diýen kararyna bil baglap ýurda dolanarmy? Gelin muňa bilen baglanyşykly Türkiýedäki käbir türkmen zähmet migrantlarynyň garaşlaryny diňläliň. İstanbuldaky köne pasportly Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň Nargis türkmen hökümetiniň geçirimlilik ýylan etmegine inanmaýanlygyny, ýagny olaryň migrantlaryň ynamyndan gaçanlygyny we özüňem ýurda dolanmajakdygyny nytap. Indi oturup pikirlenýän. Şeýlemi ka? Onlar şu wagt Türkmenistanda bolup çıkybilmän oturanlar näme üçin çıkybilmän dur eken? Olan pasporty täze pasport bilen çalışmandyrmy? Näme üçin olary goýberen ok diýip pikir edýän birincisi. Ikincisi öz ýagdaýymdaky, men ýagdaýymdakylar ýaly pikir edýän. Şeýle aýdýan saňa döwlet. Men Türkmenistana ýyna gaýtyp barjakda bir döwlet, bir hökümet öz raýatynyň gözünde awtoritetini ýitiren soň oňa inanyp bolmaýar. Bu näme
öyle devlet. Bu adamlısı bilen uruşup 10 gezek ejesinin öýüne giden ayal maşgala 11-nji gezek ynam bolanok. Ine şu bizim hükümetimiz, bizim devletimizin raýatlarynyň giriş çıkışındaki problemalary, ondan sonra pasportynyň problemalary, şunu bunu şolam ejesinin öýüne düňjegini alyp giden ayal ýalak. Bizim inamymyzy ýoksa şulara inamymyzy ýetirdik. Diýip migrant Nargiz Azatlyk radiosyna öz pikirini beýan edýär. İstanbullu maşgalasy bilen ýaşaýan türkmen zähmet migrantlarynyň Arslan bolsa, Köne pasportlar Türkmenistana çağırıyorlar. Kim gidecek köne pasportlar o Türkmenistan'a var? Türkmenistan'a çağırıp köne pasportlarını çalışıp versinler. İstanbul Başkonsolosluğuna Türkmenistan'ın zahran pasportlarını berdi. Bütün ülkede veriyor. Bizimkiler şu verin. Buraya şimdi 20'den kendi oğlum geldi biliyor musun? Ve de o aldı. İnanın var iş taparsı para ver geliyorlar. Akıl olup düşünsün. Versinler konsoloslukta pasportlarını resmi olsun berdi. İşlep veriyor. Sen geldin Türkmenistan. Ondan sonra o şekilde ver konsolosluk pasport verine. Gitmeyen olsalar. şeýle diýmek bilen Arslan Türkmenistanyň hökümetiniň migrantlara kömek etjek bolsa owaly bilen Türkiýedäki wekilhanalaryna dünýä döwletleriniň edişi ýaly köne pasportda çalyşyp bermelidigini öňe sürýär. Türkiýedäki türkmen migrant denanlardan maýa bilen bakar bolsa, Türkmenistanda güzaran ýagdaýlary yaramazka, işçilik dowam edýärkä we gaty köp adamyň Aşgabatyň aeroportundan göýberilmän nurka Şoň ýalyk bir de gowluk etjek bolsa, bir de o aeroportda gynamasylar. Aeroportdan dünküde bir tanışym gitdi. 1-den 9-da samolyotdan düşenden akşam ýary gece çykypdyr. Aş susuz tutupdyrlar. Bu berde de biz bir owa bolduk artık. Özümizde kiçik bir mahalle bolduk yani. Özümizin sadakamyz var. Özümizin toyumuz var. Şoň alkol gitdik indi. Ama kim gitdi? Näçin gider? Cennetten çykyp cehennem kimin ýeregiler? Meniň oğuldaşym aç, meniň kılaçdaşym aç, meniň goňşym aç. Men berde dok gezenim bilenim. Garyndaşym aç. Bakardanlar bilen bu tema barada. Bahar Hiç kimem barmaz. Arasında biri kişi olaymasa hiç kimem gitmez. Hiç kim inanmayara. Inanar ýaly ýagdaý goýmady. Gideni deport goýa ýa şöýde migrasiýada ýaman gynayarlar, helatçylyk çekdirýärler. Onuň üçin hiç kimin gideti gelmeýär. Bir ýol açda her kim arkaýyn gidip gelse, çağalaryny görüp gelse arkaýyn. diýip maýa bilen bakar Türkmen hökümetiniň taşary ýurtlardaky köne pasportlar aýatlaryna geçirimlilik etjegine zähmet migrantlarynyň köpüsiniň bil baglap, ananyp ýurda dolanmajakdygyny öňe sürýärler. Türkmen diasporasynyň Türkiýedäki wekillerinden Rozbay bolsa, Azatlyk radiosyna beren interwýusynda onlar çyrlan bäri ol ýurtda işläp hem ýaşap ýören migrantlaryň Türkmenistandaky ýagdaýlaryň düzelmeýändigini görüp durka, Türkmen hökümetiniň geçirimlilik etjegine kän anam bildirmejekdigini öňe sürýär. Geçirimlilik fermanı kabul etjegi arada yurdumuzun ödürlü velayetlerini şu dürlet taraftan diýen halka tüwelle etme başlapdyrlar da şol adamları getirmek üçin yani o hiç bir döwlet tarapyndan böktençlik törebilmejegini hiç bir täskelçilik berilmeyecekdigi arada söz verip adamlardan eýen haýyş edilip başlapdyrdy. Bu geçirimlilik fermanı kabul etmezden ozal yurdun içinde bar olan işsizlik ve korrupsiýa diýen bir belany ýok etmen gerek. Şu zatlar ýok bolandan soň bu hökmen senin halk üçin geçirimlilik nemesini çıkarmağa gerek ýok. Adamlar şonsuzdan sen azar bermesen özleri raýatlaryny şolda şaryatdan ýurda girip arkaýyn çykar. Ama sen haçan da iç siyasi politikany halka karşı başka bir türlü oyunlarla oynamak maksat edinlersen elbette halk benim pikirimçe sen el geçirimlilik fermanı kabul etsen bile o yere hiçbir raýat izne gaýdyp barar diýip men pikir edem ýok. Diýip Rozbay Türkmen hökümetiniň zähmet migrantlaryna owaly bilen bolýan ýurduna eýe çykyp bar bolan problemalaryny şol ýerdäki ilçikanasynyň we konsollugynyň üstünden çözüp bermeligini, bolmasa daşary ýurtlardaky raýatlarynyň anamına girip bilmejegini, şoň üçin hem esasy köpçüligiň ýurda dolanmagy pikir etmeýändigini gurrundeş bolan türkmen migrantlaryna salgylanyp Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň Türkmenistanda daşary ýurtlardaky köne pasportlar aýatlara döwlet derejesinde ediljek geçirimliligi türkmen migrantlarynyň bildirýän reaksiýalaryna göňüktirilen sanyny geçirip gutarýar. Ýeneki efir duşuklarymyza çenli hoş, sag bolun we azat tolkunlarda galyň. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.